Bu baýdak temasynda hem watandaşlar wnimatilny boluňlar tamammy? Wnimatilny boluňlar putamu şto u hökümede degişlemez dan bizeriň döwletimize degişli u. Türkmenistana degişli u düşündiňizlermi ýurdumyza degişli zat u baýdak temasy. Ýamanam hassas tema u. Slişkim hassas tema baýdak temasy watandaşlar. Ýani baýdagy üýtgedemiz demek ýa-da baýdaga zarar bermek bu uje prowokasion hareketler bolady. Munuň üçin jogap berip bilmisiler. Munaka hareket eden ýagdaýyňyzlarda hiç bir prawozaşitna organizasiýa siziň arkaňyzlarda durmady ýa-da ne bileyim hiç bir adwokat sizleri Zaşşat edip bilmedi bu temada. Şonuň üçin pažalsta wnimatilny boluňlar kommentariý ýazan wagtyňyzlaram wnimatilny boluňlar her bir eden aýdan gepiňizleri ýagny birinji konstitusiýany alyp okap görüňler isleseňizlerem islemeseňizlerem Türkmenistandaky hazir lýuboý bir zat Türkmenistanyň kanuny esasynda jenaýata ýa-da lýuboý bir zada şol kanun esasynda karalmaly, sizlere sizler boýun egmeli bolaslar we kanuna ters gelen lýuboý bir hareketi ki bu konstitusiýaýam bilesen nimeýe bagly insan haklary kanunlaryna bagly bolany üçin şu iki harekete deň deň gelmiduran bir hareket etseňizler watandaşlar munuň üçin jogapkärçilik birinjiden agyr bolady Ikinjidenem, ýani eger Türkmenistana barmaýa niýetiňizler bar bolsa, slişkom hassas kony. Ýani undan unyam geçdim, menä liçni ýagşy göremen bizäriň baýdagymyzy ýagşy göremen. Men ýurdumy, baýdagymy ýa-da ne bileyim ýurduma degişli bolan Türkmenistana, halkyma degişli bolan däp-dessury bolsun, ne bileyim milliligi bolsun, baýdagy bolsun, meniň ulara saýgym, uwaženiýam sonsuz, düşündiňmi? Ograniçeniýasy ýok ýani, ulara men dil ýetirmeye hakkym ýok. Düşündiňmi Azat?